ilki söz, ondan soň derman, has bolmasa tyg. Elbette bu sözler Abu Ali bin Sina deýişlidir. Salam, mehriban müştoklar. Biz bugün Murat Garry ifadyndaky Türkmenistanyň Dowlat Lukmançylyk Uniwersitetinde Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenistandaky Medeniýet merkezi bilen bilelikde Abu Ali bin Sinany ýatlama güni atly çäre gatnaşmana geldik. Şeýlehem çärede iki ýurduň milliligini açyp görkezýän ile işleriniň hem de Amal Haşam Sırgotunyň eserleri sergilenipdir.